Güllükge! Aý, Güllükge! Näme kakasy? Gel-ä keýwany! Barýan, barýan-da kakasy, barýan. Be, Waý. Adamyň däl, bazardan gelende ylgap çykmana. Waý, ynha, ylgap gelýän. Sag-aman geldiňmi diýip. Tüweleme, tüweleme, sag-aman geldim. O taýda garaşyp durmaly-a, bazardan haçan gelerkä diýip. Waý, gelerin kaka, tüweleme, tüweleme, sag-amanja geldiňmi? Bazarladyňmy kakasy? Sag-aman geleniň bar bol. Hä, näme boldy? Şu bar-a, şu emmige ýakyn adam bilen hiç wagt tirkeşmeli däl-aý. Waý, näme? Şu goňşy bir emmige ýakyn, bir emmige ýakyn ogul. Hä, näme boldy kaka? Näme boldy diýsene, bilýäňem. Ertir bada Ir bilen, daň bilen. Hawa, hawa, daň bilen. Goňşam iki sany goýun äkitdi bazara, menem goýun äkitdim. Hawa. Bu goňşy baran bolup, bara, oňa bir diýdi, oňa o diýdi, bu diýdi, aý, oňa at dakan boldy, meň goýnum gowy diýen bolup, aý, günorta etdi. Öýläne ýazdym mun, bir müşderi geldi. Hawa. Alarman boldy, aý, oňa-da, haý, eliňi al, haý, çek, haý, ýok, bahasy ýetdi, bir ýarym sagat eglendi. Ylalaşman. Hä, ylalaşman, hä, çekeleşip, çekeleşip. Ahyrynda-da näme boldy diýsene? Hawa. Goýnuny ýerledi welin, puluny gaçyraýypdyr. Ine. Puluny gaçyrypdyr? Puluny gaçyrypdyr. Wah-eý. Görýärmiň? Pul, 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 kim saňa puluňy gaçyr ýa-da puluňy ýatdan çykaryp gaýt diýýär. Wah, şony aýtsana. Ýeri puluňy gaçyrmak. Aý, diýämiş, emmige ýakyn ogş, emmige. Kakasy, Hawa. seň özüň bir sag-aman geldiňmi? Haý. Sen tanaýaň-a meni. Hä. Men oň ýaly günortana çenli goýun saklap, eliňi ber zat ýa-da bar-a, oňky ýaly men. Çekeleşip durmadym. Hä, çekeleşip durmadym ýa-da oňky ýaly pulumy gaçyrmadym. Hä. Baran badyma iki sany goýnumy gaçyrdym. Waý, goýnumy gaçyrdym. Hä, ýaňka kömek edeýin diýsem goýun ýok. Muň özi emgek eken. Ýaňky goňşam puluny tapdy, soň getirdiler. Şo duran ýerine galdyryp gaýdypdyr ol. Hä. Olam geler. Waý, bu goýnumy gaçyrdym diýenokda gaýtam maňa sen emgek eken. Seň özüň emgek eken. Özüň emgek eken. Bu bazarda sen iki sany goýun gaçyrypsyň. Hä. Düýnki bazarda näme etdiň onda? Näme etdim? Waý, bilmedigem bolýa-da, näme etdiň? Näme, näme boldy? Sen göle alyp geljek diýip, ýüp alyp geldiň-ä. Hany ol göle? Şo Emmeläkiň goňşudan boldy şolam. Waý. Men o göläni aldym bir ýaşajyk göle. Hä. Onuň boýnuna ýüpem daňdym. Hawa ýüpem daňdyň. Tirkäp barýadym ol goňşy aýtdy. Aý bolmasa maşynyň yzyna daňaýsana diýdi. Göläni. Waý. Daňypdyr, ýatdan çykypdyr. Gümür-ýamyr edip bir Gidip barýardyk ol göle ma etdi ol bir düýt edýämkä diýip gatyrak sürdük. Ondanam bir göle barmaý emmege ýakyn göle. Näme ýetmişden segsenden togsandan ylgabilmedikdenem bir göle barmaý. Waý. Şondan ylgabilmändir-ow. Togsandanam ylgabilmändir. Özem ýaşajyk göle-ow. Ol alamda Eden bolýa. Hä. Ylgamaly eken-dä şoň gal ýerde. Emmiňe ýakyn diýen Waý, bolansoň. waý, indi muňa serediň. Hä. Muňa seret. Bir görsek göle ýok, ýüp dur. Onuň ýüp alyp gaýtdyňmy? Aý, boş gaýtmaýyn diýip ýüp alyp gaýtdym. Ine seret, geçen bazar goýun emge ýakyn, munda göle emge ýakyn, dek düýn. Ýaňky şo goňşam emge ýakyn. Goňşam emge ýakyn. Şol da ýör diýip men daň maşyna daňmak näme, men pyýada alyp gelýärdim ony. Dek düýn. Heý adamlar bar, göriplikden etýär o. Gör, gör muny. Dek düýn, mellek agdaraýyn, mellek işläýin diýip, eliňe piliňi alyp bardyňda, bir gezek pili ýere agdarmaga ýetişmäkäň, näme boldy? Näme boldy şonda? Ýa piliň özünden ol. Waý. Men pili ýere sokdum, ol olam beýle girdi. Näme beýle girip ol kätmen bol. Kätmen beýle girip şeýtýär-ä. Waý. Şeýdip gum aljak bolýar nejis. Pil göni girmeli ene şeýdip. Ol bolsa şeýtdi-de şeýdip. Çykardym ol şeýdip dur. Be. Kätmen bolasy gelýär-ow ol. Beýle-de bir emmeňe ýakyn zat dur eken-aý walla. Hä, indem pil emmeňe Näme ol, ýakyn. pil diýlen zat ýere sokulmaly bar-a şeýdip. Dur, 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 Kim oňa beýle gir diýýär ýere? Dur, kakasy, bolýar, bolýar, düşnükli. Kätmen boljak bolup. Düşnükli, Her bir seň gal piller kätmen bolmaý. Onda kätmen Bolýar, kakasy. Kätmen nämä gerek onda, pilem kätmen bolup dursa. Köşeş, köşeş, kakasy. Şulary heläk edýärin men. Azajyk geçmişiňi ýatlataýyn. Men ol gelin maşyn bar-a. Waý, köne agyn agdaryp. Ýok, indi. Gelin maşyn nirden geldi bu taý? Gelin maşyn gerek. Haçan gelin bolanyňy bilýärmiň sen? Ýok, bilýän, şony aýtjak bolýan-da men. Men bar-a, täze ol gelin maşyn bezelýär-ä. Täze maşyndan täze gelin bolup, şeýdipjik sülmüräp düşemde, näme üçin meň elimden tutmadyň? O wagtlar geň görýärdiler-ä eliňden tutsaň. O näme üçin? A sen meň elimden. Onsoňam-ow sen Esen aga ýaly ýöreýşiň şeýdip barýaň-a. Eliňden tutdurjak bolsaň şeýderler. A men şeýtdim-ä. Şeýderin, men seni tutubilmedim-ä. Oýunjak sepilli bolup gitdiň-ä çöplemäne. Wiý. Täze gelinem bir oýunjak çöplärmi? Neme-dä kakasy? O ganda alyp berdiň o oýunjak bilen maşynlar zatlar alyşdyryp ýörsüň. Täze gelnim ýadymdan çykypdyr-da bary. Nädip ylganymy özümem Onda menem duýmandyryn. seň eliňden tutmaň ýadyňdan çykypdyr. Emmiňe ýakyn ýerler saňa. Men emmiňe ýakyn. Täze gelinem bir oýunjak çöplärmi? O öýde oýunjak kän-ä. Muňa serediň, muňa serediň. Gör muny. Muňa bar-a. Başarnyk berilmese-de, uzyn dil-ä berlipdir. Dört-dört dil berlipdir diýen ol. Sen ol ilki geleňde, hany nahar bişirişiňi göreýin diýemde nätdiň? Waý! Nätdiň şonda? Näme etdim? Ally näme nahar bişirip berdi. Ally näme naharmyş ol? Duz deregine üç gysym şeker guýup getirdiň. Waý. Onsoňam palaw et diýdim, şüle etdiň. Şüle-de däl ol, bir hili tüwüli unaşmy bir zat onuň sen. Waý. Içinde bir zat bulanybam aýar şeýdip oň. Men öz başaşym-da etdim-dä onuň. Äý, tüwiň üstüne-de bir makaron atylarmy? Waý. Her zat atypsyň onuň. Almalaram diri atypsyň. Baý, muň bilen ýaňky aýdyşym bolýa-da. Muňa başarnyk berilmese-de, uzyn dil-ä berlipdir. Dilli bolsaň-a dilli diýýä. Dilli bolmasaň kelte dilli diýip. Aý, Güllekge, Güllekge! Hä, hä, bar. Gel-aý esasy. Barýan, barýan, hä. Ol galan iki sany goýny indiki hepde çykarmalymy bazara ýa? Ýok, ýok, ýok. Alada etme, özüm çykararyn. A sen goýun äkidäý onda men towuklary äkidäýerin. Ýok, ýok, sen onam çykarma. Hä, bolýa. Sebäbi sen emmiňe ýakyn. Wiý, men beýläk çaýa barmaly-a, beýläk gidip barýan. Aý, ýör onda çaý Ýör bakalaý, çaý bir içeli. DVD we CD Lider kompakt diskleri indi Türkmenistanyň bazarlarynda. Ýokary hilli şekilden hem-de ses derejesiniň arassalygyndan lezzet alyň. Welaýat salgylarymyz, Mary şäheri, Merw söwda merkezi, Merw foto. Telefon belgisi, 868 67 67 nol bir. Lebap welaýatynyň Atamyrat şäheriniň Seýitnazar Seýidi köçesindäki Serpaý dükany. Telefon belgisi, 866 nol alty 96 22. Lider, ýokary hil we ygtybarlylyk.